Yurdumyzyň ähli ýerlerine bolşaýaly Ahali welaýatynyň şäherine gurulup bolmagy berilen, şeýle-de durky bütünligi täzelenen kesel bejeriş edaralardyr şifahanalary, olarda raýatlara gurulýan ýokary hili saglyk hyzmatlary il günümizden kalbyna ata-watamyza türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyza, şeýle-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde Bagtyar zamanamyza hormatlaryny we söýgülerini hasa belende göterýär. Welaýatyň Beherdin etrawyna ýerleşýän il içinde giňden meşhur Arçman şifahanasyna ýurdumyzyň çar künjünden gelip saglyklaryny bejerdiýän, dikeldiýän hemde din jalýan adamlaryň sany pekim paýhas ummany magtym bolup puragyna da barha köpelýär. Ýa-da otomatik din jaş möhüminiň dowam edýän günlerine nowatdaky zähmet ruhuna çykan iýleşlerimiň, şeýle-de daşary ýurtlardan gelýän mihmanlaryň döwrebap din jalyp öz saglyklaryny bejertmekler üçin dogly mümkinçilikler döredildi. Türkmen halkynyň milli lideri Lokman Arkadamyň tagalasy bilen soňky ýyllarda bu şifahananyň keşfi tanynmaz derejede özgerdi. Gahrman Akadamyň hut özüniň ak pata bermegi bilen açylan 420 ornuk melkem suwlar bilen bejeriş merkezi häkikat adamlara döwrebap hyzmat edýär. Arçman şifahanasynyň täze binasy anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerden ibaratdyr. Bu ýerde anyklaýyş bölümi rentgen, endoskop, ultrases, ýürek, damar, barlyklary we beýleki döwrebap enzamlarly öpjün edilen. Bu ýere saglyklaryny berkitmäne gelýän raýatlar lokmanlaryň maslahatlaryny dol alyp bilýärler. Şeýle-de bu ýerde kliniki biokimiki barlykhana ýerleşýär. Şifahanada tabiat çeşmeden çykan melkem suw arkaly bejermek bilen birlikde fizioterapiýa, okolama, iň arkaly bejergileri, azakerit, parafin, beden terbi we beýleki durly ugly bejeriş otoglary amma. Munun başga şifahanada din jalýan raýatlarymyzyň sport bilen meşgullanmaklar üçin ýürüti enzamlar bilen enzamlaşdyrylan türgenejik zallary hereket edýär. Şifahananyň fizioterapiýa we melkem suwly bejeriş işleri şeýle-de anyklaýyş bölümleri dünýä ilmlerine laýyk gelýän lokmançylyk enzamlar bilen öpjün edilenler. Munyň özü bolsa şifahana gelýän raýatlaryň saglyklaryny berkitmäne kesellerini dol anyklamaga uly ýardam edýär. Arçman şifahanasyna esasan iýmit siňdiriş ýollarynyň sökellikleri, deri keselleri we nerw ulgamynyň bozulmalary bejerilýär. Şifahananyň jany şifaly suwy kimiki düzüm boýunça kukurtly, xlorly, gidrokarbonatly, natrili, kalsiýum, magnili suwlar toporuna degişirler. Bu ýerde suwun temperaturasy bütün ýylyň dowamyna 28-28,5 gradus Selsiýa deňdir. Bu ýerde wana kabul edilen suwun düzümindäki kukurtly vodorod we beýleki mikroelementler bedenine bütünlüği özgörüş döretmek bilen dokunmalaryň işçenligi ýokarlandyrylýar, gan aýlanşyga kadalaşdyrýar. Häzir asalaryň dowamyna toplanan hemde nesilden nesile aýawly geçirilýän ata-babalarymyzyň tejribesi ýurdumyzda öz ähmetini ýitirmän, eýsem Lokman Arkadamyň başlangyçlary bilen döwrebap ylymda da ulanylýar. Yeri gelen aýsa şifahanada türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyna beýan edilýän derman otlarynyň durly görnüşlerinden melkemlik çaýyn taýýarlanyp bir ýerde bolýan iýleşlerimize hödürlenýäni, olaryň bolsa ondan em tapyp lezzet alýanlyklaryny aýratyn bellemek gerek. Arçman şifahanasyna ýylyň ähli pasyna güneşli ýarymyzyň çar künjünden gelip din jalmagy hemde saglyklaryny berkitmäne gelýän iýleşlerimiziň sany gün saýyn artýar. Bu ýerde zähme çekýän lokmanlar, şeýle-de saglyklaryny dikeltmäne gelýän raýatlarymyz ýurdumyzda saglyk ulgamyny dünýä derejesinde ösdürmek babatda edýän bimeşhur aradalar üçin türkmen halkynyň milli lideri Lokman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözleri aýdýarlar. Men Daşowuz welaýatynyň ýaşaýjysy Bekbaýew Seyitnazar Arçman şifahanasyna dinji almana geldik. Şeýle bir gözel ýerlerde ýerleşýän gowy dinji almana amatly töwerek daşy baý bakça dinji almana mümkinçilikler bar. İnsan saglygyna Arçman şifahanasynyň suwy ören peýdaly şifa berýän suw bar. Şol suwundan peýdalanyp biz dinji alyp derdimize şifa tapşyryda wagtymyzy hoş getirýäs. Saglygymyzy bejerip dinji almagymyz üçin döwrebap şertleri döretip beren Gahrman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň tutýan işleri rowaj alsyn. Jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Mara welaýatynyň Baýramaly etrawynyň ýaşaýjysy Sabra Ataýewa. Şonlar ähli ýerlerde
Diňjal suatlary dowam etdiler. Edem nobatdaky diňjalşa Dehmet ruhsatyna çykyp, ýurdumyzyň Artsman şifahanasyna diňjalmana geldik. Artsman şifahanasy ýurdumyzda bar bolan dünýä derejesinde tanalýan şifahana. Ýurdumyzyň ähli künçeklerinden raýatlar bu şifahana diňjalmana gelýärler. Şifahana saglygyny bejertmäne gelýän raýatlaryň saglygyny keltmek üçin dünýä ülümlerine laýyk gelýän enzamlar bilen doly üpçün edilipdir. Artsman şifahanasy ýurdumyzyň gözel tebigatynyň iň ajaýyp ýerine, bu ýerde dağ howasy diýseň tämiz, dağ howasynyň tämizligi, ajaýyp tebigatyň gözelligi birleşip diňjalmana gelýän raýatlaryň ruhuny hasda baýlaşdyrýar. Şifahananyň janytyny kärmelgen sugundan içip hemde saglamyzy keltmek üçin hyzmatlar ýola goýulan. Biz şeýle şertlerden teýdalanyp ýylyň ýylyna Artsman şifahanasyna diňjalmana gelýär, saglamyzy berketýär. Biz şeýle ajaýyp watanda ýaşaýar. Parahatlygy, asudalygy berkitip, şeýle hem asylly zähmet çekip, asylly çekilen zähmetiň isretini görüp, ha şular ýaly ýerlerde diňjal pursatlaryna da raýatlarymyzyň türkmen halkynyň şeýle ajaýyp şifahanalarda diňjalmaklar üçin ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakda uly işler alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýtýar. Goý olaryň jany sag, ýurdy parahat, ýyly aman, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn.